gülşenli günleri güllerden şemen, Sinan peder ardı günü yeteni, bu bir zaman yaşanına deger Türkmenistan roğaşın vatanı. Danı maqtum ulu köngül tağtıdır. Ertiyerleri bugünün has yağtıdır. Başta arkadağı altın bağtıdır. Göz zegmesin şoğlap bar ya qadamı Türkmenistan roğaşın vatanı. Esselamu aleyküm. Garaşy hemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizin arasy howasyndan demalayan batyk adamlar bilen öňe alkynýan aýdym sady watanymyzda gahrman arkadagly ýurdumyzda ýaşaýan mehriban ileşler edid watandaşlar aýdym sadyň hormatly muştaklary. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, ýurt awatlygyny, maşgala awadançylygyny arzu edýär. Milli medeniýetimiziň, sunnatumyzyň hak gowunlary, gahrman mehriban arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüý sürekden arzu edýär. Atalarımızın arzu umutlarının bina bolan garaşy baky tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlägem dowam bolsun. Edil ileşer mehriban watandaşlar ene şeýle ýagşy arzular bilen Türkmen wady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän kämillik ýoluny atly bäsejikli öpeşigimiziň täze sanyny siziň ähliňizi tomaş etmäne çagyrýar. Mehriban ileşer edil watandaşlar şu günkü kämillik ýoluny atly bäsejikli öpeşigimizde jany sesse aýdymlary ýerine ýetirjek aýdym şeýitlenmedi bilen sizi tanıştyrýar. Olar Balkan welaýatynyň Medeni döýüniň aýdymçysy Garja Garjaýew. Şeýle-de Ahal welaýatynyň Akbuda etrafynyň ýaşaýjysy Alladurdy Bäşir. Hemde Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň bagtyar talibi Halnazar Sabir. Aýdymçylar sizi gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ileşler edil watandaşlar şu günkü jany sesse aýdymlary ýerine ýetirjek aýdymçylamyda özüniň syýynlaryny, halipa maslahatlaryny berjek halipamyzy bilen şu günkü mihmanymyzy bilen tanış edýär. Türkmenistanyň halk artisti Perwan Hamidow. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ileşler edil watandaşlar kämillik ýoluny aty gepleşigimiziň birinji tapgyrynyň jemleýiş sanynda haýsy aýdymçy ýeňiş gadanmagy başardy. Muny biz gepleşigimiziň dowamynda size aýan eder. Häzir bolsa mehriban ileşler biz gepleşigimiziň başyny Halipa Perwan Hamidow bilen söhbetleşik arkaly dowam edýär. Perwan Halipa gahrman arkadagly ýurdumyzda Türkmen aýdym saadlary belentden belent ýanglanýar. Edid arkadagymyz Halipa şägirdlik ýoluny aýratyn ul ünsberýär. Elbetde Halipalarymyzdan miras galan aýdymlar kämil görnüşini ýaş şägirdden dillerini täze öwüşgünde ýanglanýar. Biziň hem gepleşigimiziň maksady Halipalarymyzdan miras galan aýdymlaryň asyl nusgasyny ýoýmazdan kämil görnüşini halka ýetirmek, galiberde şu ýaş sehinleri ýüze çykarmak maksady bilen taýýarlanýar. Türkmenistan rowaşyň watan ýylyna Halipa şu öňüňizde goýan maksatlaryňyz dogrusyna da bir gurrun berdiň. Mehriban arkadaşlarymyzyň hem her ýylla bizim watanymyz, ýurdumyz, umuma Türkmenistanyň üçin alyp barýan beýik işleriniň şaýady bolup gelýär bir näçe ýyl bäri. Şu gowy awlanyň gyýylan ýerine ýetirjegine şu taýda bir öz maslahatlarymyzy bermek, umuman şu zehinlere bir azajygam bolsa özümizde bir halipalardan öwrenen zatlarymyzy, aňyrdan gelýän kämil sunugatymyzdan gowy ussat oglanlar bir gelecekde halkymyzyň, watanymyzyň töýüne ýam ýarap beren oglanlarym şu gepleşigimiz bilen görüp dur. Bu zatlar näme şu ajaýyp ýylla siziň aýdyşyňyz ýaly biziň watanymyzda gahrman arkadaşlarymyz her ýylla bir öz atlanlar şeýal şuýlam Türkmenistan rowaşlyk watany atlanlar diýip bir de mene şu ýylyň ilkinji aýlaryna uly maksat bilen şu wagt öňümizde şu Türkmen halk aýdymsalary şu gepleşigimiň aýdasyn bilen edil şu adam şu professorny gelýär bir näçe halkymyzyň adyny özüni tanıyan aýdymlardan estrada ýoluny şuny ýaly bir goşo dutar ýoluny bir kwarta diýýärse halk aýdymsal ýoluny şunu şu taýlary bilen janly ýagdaýda özüme bir näçe 10-12 sany aýdymy şu ýylyň eýam ilkinji aýlaryna eýam maksat edip bir näçe taýynam bolup şol aýdymlar şolar gözüňe tutýan olam näme şu kämillik ýolunaky halipalardan gelýän dutar gajakdan asyl nusgal aýdymlamyzdan şol olaryň ýerine ýetirişýäli men şol aýdymlarym içinde de deprek kakular bar bir gajak halky hengde goşa dutar seslerini kän ulanyňda şu zatlara men edip bolsa mehriban adamyň biziňe şu ýaşlara bir de sunugaty döredip berýän uly mümkinçiliklerini eýam teleýilim üstüler öz dinleyijilerimize ýetiren diýip umyd edýän şu ýylyň adyny göterýän ajaýyp döwürde şahyrlamagy eýam bir näçe şahyrlar biziň elimizde halipalar bilen maslahatlaşyp oturup olam mädir ajaýyp bilen
adilen döredilen şagyrlar aýdymdan bir näçe üstüne de işläp berdi. Köp sag bol Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Türkmenistan rawaşyň watan ýerinde de alyp barýan işleňizde, şonuňa däleminde üstünliklerim, rawaşlyklarym arzuw edýär. Halipa, kämillik görnäti gepleşigimizde gatnaşýan biziň ýaş tekini aýdymçylarymyz jany sesde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýärler. Bize tomajada oturan iýleşmedem garaşyp oturanlar aýdymçylar näme aýdymlary ýerine ýetirirlerke, haýsy aýdymçylar çykyş eder. Onu nädir gepleşigimiziň başyny ilki bilen Balkan welaýatynyň medeni döýüniň aýdymçysy Garja Garjaýew sahnamyza çagyrýar. Assalamu alaykum Halipa. Kämillik ýoluny atly gepleşige Türkmen halk aýdymy gurjuynyň. Meniň size ikinji ýerine ýetirip berje aýdymym Türkmen halk aýdymy ýar bir ýany. Eger mümkin bolsa başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Bize şunuň ýaly mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun tutýan tutumly işleri elmidämi rowaj aldyn. Köp sag bolun Garja, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Mehriban iýleşler, ediz watandaşlar, sizem dinlemäge, tomoş etmäge taýyn bolsaňyz gepleşigimiziň başyny Garja Garjaýewiň ýerine ýetirjek aýdymlary bilen dowam edýär. Dinleň, diýinjalyň. Gözümde tatası halı gurcuyunun hey aklına pardı gel biz men neylanım Esreti şanımda varna gurcuyunun boyu terlemekler kamatı daley ay düşündüremeyler lerlerin bana hayat Türkiye'den nerfin olur dinim şeyda bilbil ötüşmez Akurur men alam yarı yetişmedi Ay derdim çoktur derman boluma düşmedi Öterin çeledin dina burcuyunun İmra dirir gir hebi ayrım bağına Kanı üstün kapısına yara toğuna men bolsam hımat her kulağı kurcuyunu
Fellin Sobriana, Calvariana, Tivariana, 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 Olvariana, Tivariani, Alvariana. I told them when I'm gonna sleep. I told them when I'm gonna stop. I don't like it, blood of this. Ever feel the night is the Mariana, the Mariana. Benim şıfanım alırlar, ol benim şıfanım alırlar, yar alırlar, yar alırlar. Ey varırlar, hayran kalırlar. Yahu gidip sallarlar, gelin var yana, kıyız var yana, yar var yana, gel var yana, ol var yana, gel var yana, gel var yana, ol var yana, yar var yana. Ay, kulak koyun sular, zilli bizi çare. Kulak koyun sular, zilli bizi çare. Hep kallın varım, tek hane, tivur yana, yar var yana, gel var yana, şol var yana, gel var yana, ol var yana, gel var yana, yar var yana. Köp sağ olun Garaja, yerini yitirip beren aydymdan üçin hoşallygymyzy bildirýär. Perwan Halipa ihlas bilen aglasaň sokur gözden ýaş çykar diýip dana ata-babalarymyzyň jaýdar jümlesi bap. Ene Garaja da ýüreginden joşup aydymlary ihlas bilen ýerine ýetirdi, öz boşu owady bilen. Bir de tomaşede oturan iýleşenmedem öz ýanlarynyň öz synlaryny berenlerler. Ene Halipa sizden bir maslahatlaňyzy, synlaňyzy berseňiz baş üstüne. Aydymçy ýaş oglum mene ýön görsek görenürsem bolýan. Şubat synym oturup birinji gezek ünsülen dinledim de şol oglany. Halipalardan gelýän gowy aydymlary ýerine ýetiripden sadan oglanlarym gowy sadanlarlyk etdikjagam Guranlarym töwlemi. Garaja esasat nämenin ilk aýtjakdadım gowy sesim bar. Bagşabar ilkinji gerek sesse. Gowy owadan sesim bar eken töwlemi özüň. Gorkman synyň şana aydymlaňam bire türkmen halk aydymy gürjüýüniň. Gürman maksat bilen tanalýan Halipamyzyň Durnanyň gürjüýüniň belli aydymlar da şol aydym ikinji ýeňem Halipaň beden nusgalyk ölçegine goýup giden aydymlar ýar bir ýana. Olam bir şirwan perdedäk çekul aydym bar. Ýöne näçe şonu bir başardyň gany özüň ustatlyk bilen alyp çykdyň öýdi. Mene hesini gowy gördüm. Mesada gaýnawlarym kämil ýagdaýda özüň ýerine ýetirdiňden başardyňdan ýerlerine goýjak bolup synanyşdyň da olatlarym eýem näme diýilýär bir baş sadanynda bir şeň ses ýa-da bir ýola düşen ses diýilýär-de. Sen yetkinjek nemeden sesin geçipdir ýa öz aydym sazda otuýur sesler gaýnawlar toý bayramlarda özüň synýansyň bayramçylyklarda. Elbetde ýöne ýankyja bir aýtjak tatlanma şu gepleşiň ady mehman kadam saýatynda ýa mekanam bellek geçdi. Kämillige bar ýa-da hemme ýaşlar bagşlar biz özümizde mäzir öwrenip ber. Halipalarym ýygydyr dinleýär hem sebäbi dinläp kän wagtyň dowamyna aydym sadylan öz kämilligini berýär-de. Ýa-ni sözlerine birazjyk üns berseň, aýdaňda bir pert dinleýjä ýetirmek men özüm haýyş edýänden sesin gaýnawlaň, öwrümleň, ýokarky sesleň, aşaky sesleň, alýandatlaryň hemmesi owadan. Ýar bir ýana diýen aýdymam bilen sahagan aýdym ölçeginde şuň kuguna galyp biziň özümizde öwrenip ýaşlarym, halipalarym aýdyp geçen. Soňkuja bölegini aýdýan zadyň özüň joşguny bilen allyň. Şoň sahagada ýar bir ýana, biz bir ýana, ti bir ýana diýenlerde ýygyň sada berýändir. Soňkuja bendim aýdaňda jygalyp çekdim efhan,
Şonda onun yar bir yana, tir bir yana, tir bir yana, ol bir yana, bir yana, yar bir yana uzoldaydın da. Olum bir lokan neme gödök yalňyşlyk däl ýöne asyl nusha gepleşiň ady kämillik ýolunda. Tutarda aýdamyzda da şonu estrada ýol aýdamyzda da şu üç gedekden soň sada berilýändir ýankyry. Tir bir yana, yar bir yana, bir yana onuň sa alýada gidýärde diýip şoň bilen jemlenýändir. Bu näme? Hasam gelecek temadadyň ýeri we ýer durşy zatlara da uňjak zatlara ýalyr bolýan. Üns berersiň bu halkymyz diňden adam senden sesinden girim çykymyňdan şu zatlardan asyl hasapdan hasam lezzet alar. Halkymyzyň arasynda uly awra gazanýar. Gelecegiň bolsun. Köp sag bolun Pelwan Halipa, arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Garaja bizem size mundan meýlägen sunuňat ýoluny, kämillik ýoluny üstünlikler arzu edýär. Türkmenistan rawaşyň watan ýylyna da dürüjlük üstünliklerini, rawaşlyklaryny size arzu edýär. Köp sag bolun. Mehriban ileşler, edi watandaşlar. Garaja Garajaýewiň ýerine ýetiren aýdymlary siziň göwnüňizde ýaran bolsa, ekrany görýän 0532 gysga beligimizde öz SMS-ňizi, teklipleňizi ýollap, Garajaýany gepleşigimiziň indiki sanlaryna da görüp bilerdiňiz. Edi ileşler, mehriban watandaşlar, şu kämillik ýoluny bäsleşikli gepleşigimizde Jenmez tapyra gatnaşýan aýdymçylary ýeni bir ýola siziň saýlaýanyňyzy ýatladýar. Oň üçin 0532 gysga beligimiz hemişe ulgamda öz SMS-ňizi, teklipleňizi ýollap, aýdymçylarymyzy gollap bilerdiňiz. Mehriban ileşler, edi watandaşlar, kämillik ýoluny bäsleşikli gepleşigimiz dowam edýär. Ikinji bolup çykyş etmek üçin Ahly welaýatynyň Akbuğda etrawynyň ýaşaýjysy Zeki aýdymçymyz Allahdurdy Bäşeýewi sahnamyza çagyrýar. Allahdurdy kämillik ýoluny bäsleşikli gepleşigimizde şu sahnamyza siz hoş gördük. Gepleşigimizde aýdymçylarymyz jany sesle aýdymlary ýerine ýetirýärler. Siz näme aýdymlary getirdiňiz gepleşigimizde? Men şu kämillik ýolatly gepleşige Gurbanuň şnurly işiň sadyna Garaja olaryň sözüne amanynny ikinji ýerine ýetirip berjek aýdym görogly şahat sandan gyrat mümkin bolsa başarynymdan ýerine ýetirip beräýin. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamynyň jany sag başlyk ömrü zok bolsun alyp barýan tutumly işlerimden meýlekler owajarsyn. Köp sag bolun, Allah durdy. Arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Bizem size ýerine ýetirjek aýdymyzy, hasam bir kämil görnüşini usatlarça ýerine ýetirmeňiz arzu edýär. Aýdymyza başlap bilerdiň. Benim dağların başında Benim dağların başında Görülüptür dumanımdı Söyüşmüklü koşturma Ayna düşmük yamanındı Hasratından kol melek diledim min amanındı
açılan güllerine verdi. Bak gelmekle vana verdi, fethem boldi yalan indi. Ay gelmekle vana verdi, fethem boldi yalan indi. Fethem boldi yalan indi. Otur gönlüye gönlüye. Ay eşitinler beyler hanır, beyler hanır, beyler hanır, beyler hanır. Koğullu ömür dumanlar. Ay yarasından akın kanlar, akın kanlar. Gitti sarnaya sarnaya. Davasına duman edin. Sevişiyle düşmanı bakın. Gör oğlu bey amanetin, amanetin. Gelli barlaya barlaya.
Köp sag bol, Allah durdy. Ýerine ýetirip beren aýdym üçin. Pelwan Halipa şu kämillik goluna atly bäsçilik etmesiňizde gatnaşýan aýdymçylarymyz jany sesse biri-birinden joşgyny çykyş edip biri-birinden ogdun aýdymlar bilen şu gepleşigimizde getiripdirler. Elbetde bularyň ýerine ýetirýän aýdymlaryny diňläp özüňem hiňleneni duýman bäli. Indi Allah durdum özüriň owady bilen bir aýdymy öz bolşy ýerine ýetirdi. Amanyny hemde biziň bekişli bedewlerimiz wasp edýän gyýrat diýen aýdymy başardygyndan ýerine ýetirdi. Indi halipa Allah durdyň ýerine ýetiren aýdymyny ogul haýsy halipalar ýerine ýetirdi? Häzir kimler ýerine ýetirýär? Şular dogrusyny görürüm. İlk aýdym bilýän zat men öz pikirim sahna gaty medeniyet gelişikli olur eken we tolama her edýän sahna medeniýetinde boýu syraty özüni alyp barşy sahna has bir gelişikli ýagdaýda hemmelat özüni kämilleşipdir. Munyň esasy näme bu aýdym sadyň kämillik derejesi? Sahna medeniýetem gerekli aýdymça. Allahyr şuwat men şonu aýdýan bolsam, mehbar kadamyz ulul sahnalarda biziň oglanlarymyza gyýylanmada bize döretip beren mümkinçiligini sahna medeniýetem esasy atlan biri. Şoňa da sahna gelişiň, sahnada özüň alyp barşyň esasy ilkinji da men şoňa synym oturdy. Taýlan aýdymlaryň biri-birinden gowy bir ekan bir aýdym belä sigrek tapylýan ses şul. Allah durtdy bar ses. Seyrek bolýan sesler bar. Senne damana ýoluň sesem bar. Öktor Halipaň ýa döwletkel Halipaň bir damana goloý da sesi. Şu zatlan hem jemlenip özüňde bir ýakynmal sesler bar. Sawol. İkinji ýerine ýetiren aýdymyň biz halipalardan eşdenladymyz mekan şol ýanky gyýratym girse meýdana özümizden men istrada ýoluna da şekilli ornuje Türkmen owadyň ilkinji açylaýyna ýerine ýetiren aýdymlaryň birinde halipalardan gelýän aýdym şular. Şunu men halipalardan eşdemde ilki şu ýany damana siýasat mekan. Şunu ýere durdy wagtydan gelýän bärik gelýän halipalarda şunu sözü başga eken şu ýanky aýdymyň ýöne ýapynjak ýanky Petrek lawy owadan bilen şol ýanky gyýratym taýyna sanalýan eken sözleri. Onu halipalar bilen şol aýdan adamlar bilen görüşmek, halipa şäherlik golumyz gawatlaşdykda, soň muny döwrüň geçmek bilen Ustad halipamyz Kamşykan bäde döwletkel öktür halipaň şu wagtky döwürde şu siziň aýdýan ölçegiňiz, biz hem şol ölçegi bilýär. Şol ölçegde ýanky görür şadet sanan ýanky söz sanalýar da muny ýam bir ýörgün aýdym bol bedewlerimiziň toýunyna da kän bir arşda ýam halkymyz öňkü halipalarym bar bolýan, ýüsüp gelýän ýaşlamyň bilýän aýdym. Şol aýdym ýerine ýetirdiň. Asl nusgasyny äne udamanasyna kän il öň halipalardan gelýän sazy sözü başga edip aýdylýan eken. Bu söze geçenden soň hazam bu aýdym ömürü uzap şu ýagdaýyny biziň ýaşlarymyz özümiz şunu bilýär. Şoň üçin hem näme taýlan aýdymlaryň gowunym sahna medeniýetinde de ýanky birazajyk aýdym belýän da tejribe her bir işte gerek de azık tejribeň kemçiligi edýär. Olam ýanky bir aýdymlaryň üstünde işlemeliler. Toý bayramda aýdylşy bar, şu sahnada medeniýetde şu teleýelim üstünde aýdylşy bar aýdymyň. Şoň hemmeti jemlenenni adama kämillik gerek, tejribe gerek. Tejribe bolan adam şonu ussat bilen alyp çykýar. Şu zatlarym gelecekde bir has üstünde işläp aýdymlaryň diňe bir tanaw az bolmasyn, aýdymlaryň gerimi giň bolsun. Diňe bir halipa däl hemmelerini diňläp bermeli. Hemmetinden öz geregiň alýan, ýa aýdan ýerinde öz başarynyň dakyja goýup da aýdan ýerleňem ýa diňläp oturna men. Halipalar diňläpsiň. Özüňde bolýan mümkinçilikler bilen aýdymlaryň ýerine goýdum bolýan, ol sen öz iýsini berýär. Ol sen edilýän zadymda. Olam gow bolanyny ýerine düşen, olam ýam diňleýje özüniň täsirini ýetirbilýär. Şeýdip ata-baba gelýän halipalardan gelýän işden aýdymlamy ussatlaşyp kämilleşip gidýänligim şondan. Her kim özünden bir asl nuskan hükmana öwrenmeli. Asl nusgasy aýdymyň bolmaly. Ýöne ussat bolup şoňa bir özüň şiirejini öwrümlen goýup bolup ýerine düşäýde diňleýji ýam bilýär şonu. Ýani men diňläp oturna. Şoň üçin gelecekde şu zatlardan bir hasam kämilleşip şu gepleşiň maksadym şeýle täze zehinleri, gowy aýdymçylary halkymyzda, watanymyzda mehriban kadamyň alyp barýan bize döredýän mümkinçiliklerini watanymyza hyzmat etmek. Geleceğim bolsa üstünlük arzu edýär. Sag ol Halipa. Köp sag bolun Pelwan Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Allah durdy, Halipaň beren maslahatlaryny gelecekde de göz öňünde tutup şu kämillik ýoluny, sungat ýoluny, aýdymsaz ýoluny hasam bir öňe gidip bir Ustad Halipa wagşylaryň biri bolup ýetişmeňizi tüýsürekden arzu edýär. Köp sag bolun. Sag ol.
Mehriban ileşer, edi watandaşlar, Allah durdu bäşiýiň ýerine ýetiren aýdymlary siziň göwnüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Eger şeýle bolsa, ekrany görýän 0532 gysga belýimiz hemişe ulgamda öz SMS-iňizi, teklipleňizi ýollap, Allah durduýyny gepleşigimiziň indiki sanlaryna da görüp bilerdiňiz. Mehriban ileşer, edi watandaşlar, kämillik ýoluna bäsejikli gepleşigimiz dowam edýär. Inni Halypa şu gepleşigimizde 3-nji bolup çykyş etmek üçin Türkmen Döwlet Medeniyet Institutumyzyň bagtyar talibi Halnazar Sabirowy sahnamyza çagyrýar. Halnazar gepleşigimizde hoş gördük. Halypa biz bilýäs, Halnazar Sabirow Gahrman arkadamyzyň ak pataty bilen bina edilen Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuny Halypa Moğlumnyň elinde tälim alýar. Şu ýurdumyzda geçirilýän toý bayramlarda da özüniň aýdymlary bilen çykyş etip gelýär. Indi gepleşigimizde näme aýdym getirdi Halnazaryň özünden sorýar. Halnazar söz sizden. Ne şuun kämillik ýoluna atly bähleşikli gepleşige men türkmen halk aýdymy ýöne estrada görnüşde ýerine ýetirilýän edidim ýok araňyzda diýen aýdymy getirdim. Soň damana ýolundan Garawa diýen aýdymy getirdim. Başarnymdan ýerine ýetirip bereýin. Biz salip ýaşlara şeýle mümkinçilikler dörüp berýän Gahrman, Mehriban arkadagymyza uly sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arkadagymyň jany sag, ömrü uzak bolsun. Köp sag bol Halnazar, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size üstünlük arzuw edýäs. Halypa onu Halnazaryň ýerine ýetirjek aýdymyny bize tomaş edip oturan ileşmemiz bilen bilelikde dinleýär. Bilelim. Başlygyna. Parwili qarşıya keman Parwili qarşıya keman Edidim yok aramızda Uğudun sahibi cimanım Edidim yok aramızda Uğudun sahibi cimanım Edidim yok aramızda Yar yar deyip hayrar diller Yar bağına bunçaya güller Kardeşim şadi çeyler Edidim yok aramızda Kardeşim şadi çeyler Edidim yok aramızda Gıydır yılın cimali Gıydır yılın dile cimali Min mutirim mutlu yavzali Min tüyünün nerede gidip çalar Edidim yok aramızda Min tüyünün nerede gidip çalar Edidim yok aramızda
hileyli Valalı bir hemden kara göz Ey kara göz, kara göz Ah yare Ay şöyle cerim ben eylemedik gözümle Hey gözümle Kanuna bak borçlulandır gözümle Ay denizlir Vak bir yakşıyar önüne Hayıp geçtim seni çuvar kara göz Hey kara göz, kara göz Ha! Hey yar, cennetin hürrüne menler tiretin. Ah, aman, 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 aman suretin. Belki hürden artık gelir ey. Şöhretine geldin yavrum Ay benim ahım kendirim senin hizmetin ikimizde kalırman Kara vedey gelsene yarım Ay dost Muhammed söyler göğe kebil Gel bilbil, dost bilbil sayrarem mahri tedegül Ay bigadir elinden geçti ağız ömrüm gül İkimiz de armağan kaldı kara göz Ey kara göz, kara göz Ya Bigadir elinden geçti ağız ömrüm kül Hayatım seni çuvar kara göz Hey kara göz, kara göz Mehriban iýleşler, edip watandaşlar, siz halnydar Sabirhyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňlediňiz.
Hanadar yerine yetiren aydımlarınız üçün hoşarlığımızı bildirýär. O adyňyzy mundan belent ýanglansyn. Pehliwan Halipa. Dana taba olanmadan şagirt bolmadyk, halipa da bolmaz diýen zaýdar jümleleri bar. Ýaňam agdak geçdik Hanadar Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna Usat Halipa moğlunyň eline tälim alýa, bilim alýa. Elbetde şu adam bir şirin owady bilen aydymlary ýerine ýetirdi. Hanadar eýem bir näçe wagt berbiz bilýär, öz dinleýijilerini gazanyp başlayan aydymçylaryň bir ýerde ýetegem ýalňyşmar. Indi Hanadara berjek maslahatlaryňyz bolsa, syňyňyz bolsa Halipa söz sizden. Hawal mekan hem şu wagt ilk bilen bir dinleyici bolup finç bolup oturanda da özüň näme aydymsa aydylsa gowda da özüň şoňa umtylanyň özüň bilmän alýanda bir zat aýdasym bolýar canly ýagdaýda çalyp aýtmagyň şeýle owadan hem ýakymlydygyny hazam şu wagtda men gaty duýýarna öňüm bilýär ýene de duýýar sebäbi hiç şeýle himayat ýardam ýok şuýda. Gyjagam öz sesini öz başarynyň orkul otur eýle gurallanmadan kanonum şonu ýalam şol sazdan halnadar joşgun alıp gördü. Teviyede hilen aydym ýerine ýetirýän oglanlarym şeýitdi de. Ki birek atnyşylýar. Şu zatlaryň hemen bize mehriban arkadamy döretip berýär. Şonu aýdasym gelýär de. Onu da bizim milli sunatymyza gol berip kämil sunata ymtylýan üçin oglanlar üstünlük arzu edýän hemmäňde. Her adam başaranak şu zatlary. Sebäbi şu hallarda tewiýe berilen zihin bar ki dinläp otursa oglanlar dinleýän o ses ölçegini joşup ýokaryk aşak barmalyrlardy, gow baryp otyrdyň. Ýene aňyrda ende bardyň duýýana şu wagt men özüm bir aýdym şökmüne, bag şökmüne şu zatlary bir tewiýe zihini bir alipalardan gelýän sözler bar. Tewiýe gatyň şoňa berilmegine de ölçegi hem şirin o aýlawlary owadan zatlar alýar. Şonu ýalam ýokarynam aşagam hem ses felentliklerine barýa. Şonu da ýene aňyrda bir enleýän bardygyny men duýýan özüm. Şu zatlary biziň dinleýän kämillik görüne bätleşimizde mehman arkadamyň bize döretip beren mümkinçiligi bolany şu zatlarda. Sebäbi bizi öwrenmäne, dinlemäne biziň ustad halipalarymyz bize mektep bol, musawal kän aýdymlary bize goýup gitdiler. Ýa aramyzda bar halipalarymyzdan maslahat alýatyn okuyan öz medeniýet ojagyny da ululuk halipalardan tälim alyp gelecekde näme eýem sen türkmeni we teleýiliminde bir näçe şekilde aýdymlaňyz döwlet çärelerine geçirilýän bayramçylyklarymyzda eýem sen halnadar bir näçe kän bir dinleýijilerini gazanan oglan. Öz owadan sesin bilen, başarynyň bilen, sahna medeniýeti bilen. Näme biz mekan bilen näme diýende dinleýijilerimiz öz maksatlaryny, öz fiýinlerini bererler. Ses ýerliňe merine, owadan lawdan mar gelecekde mundan ömür owadan aýnawlar bilen, kämillik bilen halkyň içine ulu bagşaýan mekan diýär, ulu Usat Halipa derejelere baryp mehman arkadamyň ulu şahyr paýlaryna ad awraýlary meýser etmeni tüýsüramdan arzu edýän harnada. Sağ olun. Köp sağ olun Pehliwan Halipa. Arzularyňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzularyňyza goşulýar. Bizem elbetde Hanadar Sabirova mundan beýlägem aýdym sady ýoluny, sungat ýoluny üstünlikler arzu edýär Hanadar. Mundan beýlägem hasam öňe gitmeňizi galy berse şu mehriban dinleýijilerimiň hemişe söýgüsini gazanyp gezmeňi. Türkmenistan rowaşyň watan ýylynda da diňe rowaşlyklaryň üstünlikler ýaran bolmagyny arzu edýär. Köp sağ olun. Pehliwan Halipa kämillik ýoluna atdy şu günki bätleşikli ýepeşimizde biziň ýaşlykyny aýdymçylarymyz jany sesde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi. Elbetde ýeňjini saýlamak iýleşmede kyn üçde gerek. Sebäbi ýigitlerimiz tuwalama bir-birinden joşguny, bir-birinden odan aýdymlary ýerine ýetirdi. O aýdymlarym saýlap gelipdirler. Elbetde. Mehriban iýleşler, edi watandaşlar, Hanadar Sabirowyň ýerine ýetiren aýdymlar göwnüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Eger şeýle bolsa, biziň ekranyny görýän 05-30 belimiz hemişe ulgamda öz SMS-ňizi teklipleňizi ýollap, Hanadar gepleşiklemeden innik sanlaryna da görüp bilerdiňiz. Elbetde mehriban iýleşler, ýene bir ýola şu günki kämillik ýoluna atly gepleşigimizde çykyş edýän aýdymçylary innik tapyra siziň saýlaýanyňyzy ýatda diýär. Hepden dowamyny siziň ýollaýan SMS-ňiz kabul edilýär. Şoň üçin 05-30 belimize öz SMS-ňizi teklipleňizi ýollap. Indi Pehliwan Halipa gepleşigimizden geçen birinji tapyryna haýsy aýdymçy ýeňiş gazanmagy başardy. Elbetde iýleşmede mälen märi garaşyp oturanlar. Şu kämillik ýoluna atly gepleşigimizden birinji tapyryna gatnaşan aýdymçylarymyza iýleşmeden bir näçe SMS-ler gelipdir. Ol aýdymçylaryň içinde bolsa iň köp SMS gazanan aýdymçy
Ahal welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Şamrat Hojogly. Elbetde Şamrat Hojogly biz gazanan üstünligi bilen tüýsürekden gutlaýar. Şamrada mundan beýlegem sungat ýoluny, aýdymsaz ýoluny, öňe düşdükleri üstünlikleriň ýaranmalygyny tüýsürekden arzu edýär. Pelwan Halipa Kamillik ýoluna gepleşigimiz hem ahyrlap barýar. Şu gepleşigimizde jany sesi aýdymlary ýerine ýetiren aýdym şiýitlemede, sadanlar ýitlemede etjek arzuwlaryňyz bardyr. Bize Tomajeda oturan iýleşmede arzuwlaryňyz bolsa, Halipa söz sizden başladyň. Elbetde näme şu usta gatnaşan ufat ýaş oglanlary ýa-ni öz aýdym aýdýan amma aýdym aýdyp çalýan sadanlar. Elbetde näme saatlaşyk bolmaly aýdymam sadan. Hemme köp sagorny aýdýan. Durmuşda gelecekde bir ulul üstünlikleri, bir adab bilen maşgalaňyz awadançylyk arzu edýän. Oglanlar zede ulul üstünlikleri arzu edýän. Biri-biriňizden gowy aýdymlar saýlap gelip ýerine ýetirjilikler elbetde ýa mekan aýdýaly. Telegram usulünden dinleyijilerime saýlaýar da. Hemmeňizden gowy aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Ýoluňyzdan başga ses öwrümleňizden hem onu esas halkymyzyň bir söýgüsini gazanmak da şu sahna ýok men birinji ýer, ikinji ýer bolmakda däl. Şu kämil sungat bilen şu sahna çykyp halkymyň üstüne şu halkymyzda sizin ýüzüňiz, sesiňiz öz owadan sungatyňyzyň kämilligi halkymyza ýetirmek maksadly edilýän zatlarda. Şoň üçin içil ruhdan düşmeliler. Ýöne diňe kämilleşmeli, öwrenmeli. Asyl nusgadan estrada ýola geçilerine ýoýmadan bollugyň mümkinçiliginden şu ýerine ýetirjiligini ösürmek maksadly edilýän zatlar da elbetde şu zatlary bize döretip berýän Mehriban Kahraman arkadamyzy öz adymyzdan köp sagorny aýdýan, şuňal halk aýdymsazlanmady, halk destanlanmady bir Halipa şäherliklerinde kelkmene döretip berýän uly mümkinçiligini Kahraman arkadamyzy köp sagorny aýdýan. Kahraman arkadam jan sagol bizim şu Halipa şäherliklerini öz başardymyzdan billimizden şu ýaş oglanylar bilen bile agdy bir zähmet çekip gelecekki Türkmen halkymyzyň toý barymlaryny goşanmış pursatdan anyrýar. Köp sağ olun Pelwan Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýetmişimize gelip beren Halipa maslahatlaryňyz üçin, syňlaryňyz üçin, beren täsirli gurulmagyňyz üçin size köp sağ bolsun aýdýar. Elmadama sunuň däleminde, dörüjülük äleminde diňe üstünlikleň ýaranmalygyny, elmadama şu täze eserleriňiz bilen, täze aýdymlaryňyz bilen ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda çykyş edip, mehriban dinleýijilerimizi, Kahraman arkadamyzy hemişe begendirip gelmeňizi tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ ol. Şonky Kamillik ýoluna atly bäsleşikli ýetmişimizde jany sesi aýdymlary ýerine ýetiren biziň aýdym şiýitlemimiz Garaja Garajaýew, Allah durdy Bäşiýew, Halnazar Sabirow. Ýigitler sunuň däleminde üstünlikler arzu edýär. Şu aýdym şiýitlemide jany sesi ýerine ýetiren aýdymlaryny sadanlarlyk eden usta sadanlar ýigitlemide de köp sağ bolsun aýdýar. Ýigitler köp sağ bolun elmydama sunuň däleminde, aýdymsaz däleminde size de uly üstünlikleri Türkmenistan rawaşyň watan ýylyna diňe rawaşyklyň üstünlikleň ýaranmalygyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban iýleşir, edi watandaşlar, Kamillik ýoluna atly bäsleşikli ýepleşigimiziň bugünkü sanam ahyrlap barýar. Ýepleşigimiziň ahyryny bize aýdym aýtmakda, şygyr ýazmakda, saz çalmakda, umuman ähli babatda nusgalyk görellik görkezýän Kahraman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Türkmenistan rawaşyň watanady bilen ösüşi mendillere sary gadam uran berkarar döwletimizde hemişe rawaşyklar ýar bolsun. Agdy bir ojaklaryňyzda şaga gülküleri, aýdym sadyň şirin owazy hemişe ýaňlanyp dursun. Ýene-de ýagşy günlerde Türkmen owazy ýylymyna diýdarlaşýan şak hoş wagtyňyz.